aleyküm akraba tomaşaçılar. Sürpriz hizmetinden näde peýdalanmaly? Munuň üçin siz biziň bilen habarlaşyň. Diňe senesini, salgysyny we sagadyny aýtsaňyz galan zady biz öz isimiz alýas. Ýöredegende biz häzir yeni bir agdy bir maşgulada, yeni bir döwletli ojakda, ýagny Suhan agamadan täze gül gelinejemeden agdy bir maşgulasyna myhmançylykda bolýas. Şemşat Dogulmadyň adyndan, Rossiýadaky ildeşmediň adyndan onuň mehriban gyýjak adyny Melek çegimidi bugünkü şanly güni bilen 8 ýaşynyň dolma bilen gutlaýas. Ýöredik. Melek geldi. Kutluwan toğlumyň. Bu näçe ýaşadyň? 8 ýaşapdyr. Halonda Melek siz el sarpalyň. Melek. Mamaň adyndan Şemşat Dogulmadyň adyndan gutlaýas bugünkü dogulanyň bilen. Uzak ýaşa, bagtlygy bol. Watan perdende bolup ýetişip bolýarmy? Şeýlede daýdalaryň Gülşadyň, Merjeniň, Aýnuryň adyndan daýyň Zeyhunyň adyndan gowy arzuwlar size ýollanýar. Indi şurada ýürüte tüýçilik tortu var. Ine ilki bilen täze giydiräýeli melen kellerni. Şeýlemi? Ana, ine şundan çek ýapaly, şu ýalgyrdan. Tortu çek. Ana, Tuhana. Altyjanyňdan ýaşadyňmysyň? Şu kapyňyzdan diňe toý diýip geleli, täzelikleje. Siz mutlaýas. Indi bir perdentleriňe, Rossiýadaky perdentleriňe minnetdarlyk bildirseňiz, altyjanyňyzy gutlasaňyz. Söz nowat sizden. Melek gyýdym ýaşyň udyň boldum. Görjän gowluk boldum. Owa. Gowullarna sen oturady gel. Gülşat gyýdym, Şemşat gyýdym, siziň janyňyz sag boldun. Aynur, Ceyhun hemmäňizden ýaşyňyz udyň boldun. Owa. Görjäňiz gowluk boldun. Şu gowullarda sataşalyň. Tapanymy toýa berdim. Melek janyň ýaşyň udyň bolsun, janyň sag bolsun, görjäň gowluk bolsun. Iň gowy gyýlaryň, iň bagtly gyýlaryň biri bol. Şemşat, Gülşat, Aýnur, Ceyhun, sizem sag bolun. Hemmesi toýuňyza gaýtdyn. Ýaşyň udyň bolsun, Melek. Ine toýlaryň şeýle bolsun. Melek çegim ýaşyň udyň bolsun, görjäň gowy bolsun. Sağ olsun. Olsun. Melek çegim ýaşyň uzyň bolsun, uzak ýaşa. Günne her ýyl şeýde oturaly. Ece sağ ol. Daýda sağ ol. Baba, mama sizem sağ olun. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Melek, yeni yaşın mutlu olsun. Melek, bir dilek tut gerçek olsun. Melek, iyi ki varsın, iyi ki doğdun. Melek, bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun.
Bizim devletli ocaklarımızda şuriyalık, şatlıklı, şagalanlı fırsatlar döretsek sen olsanız, öz yakillarınızı doğulu günler bilen, karışılmadık soğukatlar bilen degendirmek sen olsanız, bizim bilen haberlaşın. Urkuda var abadan sebepkari, melek sigeyimizin yaşı bu deyin olsun. Coşma, Muhtar Özbek'a Tebiyo gene, ak şirin zabba Anı balını maddevattı, tacikçe gepervattı Ya kucak de, başımını katpervattı Tatlı kalma taşkende, ben amadan taşkende Tebiyo asal kende, ben tüyaşına bende Beni bakçayı beton, Taşkent'ten kuşağıma dedon Hep bize farkış nes, tacik mi ya Özbekon Tatlı coşma, Muhtar Özbek'a Tebiyo gene, ak şirin zabba Anı balını maddevattı, tacikçe gepervattı Ya kucak de, başımını katpervattı خوش آمدید نغز کار سلامتت کی بازن آمدید ای بچه خوش آمدید السلام خوش آمدید نغز کار سلامتت کی بازن آمدید ای بچه خوش آمدید Tatlı coşma,